Sen varam men kakamın önüne yüzüm yere sallarsın. Kakam cengal kıydım yok dedi. Yine yekece varda da içsek Allah'tan sağan olur kıydı onun olur sen Hudaya tavsiren alış. Marlı bakar büyük sakınnak video part 5-6 karoş gidiverdiydi da kuya. İnni dostlar teredin bakar ata 50 baş şöhradına 18 noluş 2004. İnni bu gıydın ömür dörücülüğü vardı. Yine bilyen zatlarından da aydıp bereyim. Bu gıydı aşka aslı bu gıydı daydalarından kokulya ilk başta. Daydası özü süt radnoy daydası geçesinin doğunu mana öyünden kokuyu veriyor. Sen ya haram gerek ben öyüme deyip. Ondan sonra bu Aşkavada gidiyor. Aşkavada gidiyor. Aşkavada da Gülcan bir daydası var mı? Öz eşinin inkiçi doğunu bu Gülcan'ım. Bulan nemeler daydalar oluyor. Gülcan'ım anarda küntüçülük ediyor. Anarda sütünyorluk ediyor. Küntüçülük ediyor. Şoňa küntü Gülcan'ım. Gülcan'ın 97 ya 98 yıl şoğuydu. Bira ola bir ikincisinden eğer orsiyetti. İnni bakar anarik var ya Miriye'de neme var masajın salonu var Miriye'de. VIP salonuna gidiyor hadi. Masaj salonuna işe giriyor. Masaj salonuna işe girenne masaj salonunun biliyen da Türkmenistan'a masaj salonunun aslında masaj salonu değerlerini. Masaj salonuna seks kılmadığını veriyor halk. Seks kılmadığını veriyor. Yat ya men suut namalarını doказательстволарını inlik videolarda koyacak. Sebebi de beri koyan oranın video prasмотр düşüyor. Başka video üstüne video başka deme koyuyor materyal koyuyor düşüyor prasмотр. Çünkü ben beri edip verecek. Miriyette bir iyice başlıyor küntüçlüğe. Ondan sonra küntüçlüğe başlıyor. Şu tayda öz sesleri dağıtlarım ba. Anarda gıdılı getiriyen Yusuf bilen yat ya. Ondan sonra Nohur'dan Nohurlu Ahmet deyip bir oğlan bilen yat ya. Ondan sonra Moyko işlediyen oğlan. Moyko işlediyen Moykan başlıyor. Moyko işlediyen oğlan adı Merdan olmalı. Merdan bilen sonra makaron da çıkarılan yer var ha. Yani şoň başlı mardan ol. Ol şoň başlı bilen ýatdy. Oňa madyn ýazmaşyna. Şoňa öz sesler var, sesler goýar. Bul günüň dowamında 4 klient, 5 klient neme dip 40-45 milyon gadan ýan günne elitni küntüler men ýar gadan bilen o. Diňe neme doktor aýmer buram istinazyk işläýmer diýen ýerleri var. Küntü, atagelli we bakar şöhradyna gaty küntüdir dostlar. Sikkan bolsaňyz sikin mesele ýok, ýöne gelin edip alar ýaly gyzaldyr. Bir ýawra şu wagt owada ýaşap ýör, marda ýaşap ýör. Şu adam maraşın neme amany kesel tuttuk aroj leşiyen ýalp ya aman düzedip ýene bar Aşkabada. Aňardan gyzyl getirýän oğlan aman ikinji ýyl saklajak. Ondan gelýär şu men gussam koýup otur. Ondan gelenden soň men ýene ýyzyn goýjak. İkinji ýyl saklajak bar şu goýaklar ýatışsyny hallyşa bir datda videolar aýyrtat diýen aýyrjak gel. Meni nirden ugraja edip beyder berde maşgal aňadar sike oýnan o. Anan ay oynano. Hak hukuk ba orada. Oynano şu diýen zatlaryň. Ugra meni kimler ugraja etdi döwründe. Men aýajan alyp bolýan o da bıçak alnardym. Meni gorkutup, meni öldürüp bolýan, meni ýok edip bolýan, gorkutup bolan. Şu lejeňskeň tabi wadi, şu lejeňskeň suut namalar bilen goýup, şu lejeňskeň realny kanuny tarapdan bir çäre görülýänçe men durjakka. Şeýle öňümizde günlerde de diňe Türkmenistan men videolarymı görýän, nemeler görýän şu bakarata geldi vantana diýen men tutuş Türkmenistana. Diňe men TikTok'um görýärler. Inni ondan soň aňarda günlük 40-45 milyon ne Aşgabatda ne edip ama kesellek, amından kesellem sudan, amından porto is gelip zaten şoň ýaly edip ama kesellek mara var ýa. Şu marda owasyndan mara 65 wekil wadyr 65'den. Şu owasyndan amına leşen ýalyp berse we doktora edip leşen ýalyp bilen o çykmadyk gyýda hiç kim amyny oňa gedellerine bilem o boyun alýa malan o umman öýün alýa ginekologdan alýa leşen ýadyny. Inni bu zatlary gurnan Gülcan ilk başta. Gülcan'a men kaýdan maglumatlam. Miriyetdäki VIP salonuň eýesi Laçyn ödem küntüçlük edýär berdi. Aňarda imanam gurnan. Näme man nemeden salondan gaýdy? Salondan gaýdmagynyň baş sebäbim şu goýaklar ulağa gidip başlady. Men bir goýan videomda soň çykan goýaklar ulağa gidip başlady. Şu nemedi ondan soň hem o bahanasy bilen hem amma seretdirjek İspizna ayıracak o soğuklama ol bol sudan tur eyle beyle şu datlar beni owasyna gitti. Ve bu yakynda yine Aşkabada gelip küntüçlük etmek planında ya. Men aýdaýyn sana. Sebäbi öz ses apislerinde öz ýazan zatlaryna wa yine Aşkabada gelip bez propiska içeri propiska alınan o Gülcan mın radnoy daýdasy inkiçi daýdasy mın Gülcan. Gülcan ammaňa neme diýe sunýorluk edýär. Öý tap berýär da. Şu taýda neme namaýdaýyn? En ka maksady wa
Sana da köp tarih kız. Naýdyan ýenki maksat o da haýyş edilen күntüşlük etmeni normalny konu tap beräýdi. Haýyş eden bakaryň nemesi haýyş boýunça bir edipdir. Hally iş we ortada hallyşa garşy gelebiljek gel, hani hallyşa garşy alabiljek gel. Ana tama karşısında göldäýdim men oň ýaly zatlar bilen meşgul olmak diýen. Ýenki maksat da köp sag bolsun aýdyan berdin. Ondan soňra umuman ýanky maglumatlar häzirlikçe mundan soňky videolarda häzir suwutnamalar sesler goýjak. Hemmeňiz ýada galyň. Şo gydy dabi wadi, şo gydy ýeçiňiz ken birda bolýança men hakykat on tarapdan birda bolýança durjak däl. Marda Aşgabat, Maraşgabat arasynda küntüşlük edýän bir küntü da höt gözünden gelip bilmedem tüf ýüzüme. Ejeň meni wara bilem o. Umuman men köp zat aýtjak bolýan bärik sygan o. Ana onuň üçin öňümüzdäki bir hepde diňe şo küntüň maglumatlaryny, şo küntüň slivlerini Telegram kanalymda da häzir sikişen nemeli ses zapyslaryny goýjak. Umuman şo taýda sikmäne baran oğlunun biriniň men haýyşym boýunça sikmäne baran oğlunun biriniň alan ses zapysyny paýlaşjak Telegram kanalymda. Telegram kanalyma adyny häzir aýtjak. Onuň üçin ýazda galyň. Das svidaniya.